Aşgabatın bazarlarında adyk haritlaryny döwlet tarapyndan kesitlenen nırhdan satmak boýunça edilen talap çörek söwdegärlerine hem gelip ýetdi. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biriniň tasdiklamagyna görä geçen hepdäniň ikinji ýarymyndan başlap şäheriň Teke we Älemoşar ýaly bazarlaryndaky çörek tekçelerinde tamdyr çöreginiň bir manada barabardygy barada ýürite bildiriş asyldy. Bu bildirişiň ýüzüne resmiýetiň biriniň golu çekilipdir hemde gerpli möhür basylypdyr. Bildiriş asylanda bazar administrasiýasy we beýleki şäher idaralarynyň resmiýleri satyjylara çöregi 1 manatdan artyk satsaňyz eliňizden çörek satýan tekçäňizi alarys hemde administrativ jeza çäresi hökmünde adyndan 400 manat möçöründe pul jerimesini salarys diýip duýdurupdyrlar diýip anonim şertde maglumat beren habarçy çörek söwdegärleriniň ençemesine salgylanyp 11 fevralda gurrun berdi. Aşgabatyň bazarlarynda ortaça 500 gram agram bolan adaty tamdyr çöreginiň bahasy 3 manada süýde ýurulan ýa-da süýtlü çöregiň bahasy 5 manada barabar. Paýtagtyň Älemoşar we Teke bazarlaryndaky söwdegärler çöregiň önümçiligine sarp edilýän pul serişdesini nazara alanyňda onu 1 manatdan satanlarynda peýda beýlede dursun. Artygy bilen ziýan çekjekdiklerini aýdýarlar. Häzir Türkmenistanda öndürilen uny tapmak gaty kyn. Onu tapyp 1 kilogramyny 2 manatdan satyn alsaň-da diňe şol undan bişirilen çöregi hiç kim satyn alanok. Sebäbi ondan bişirilen çöregiň rengi gara gök bolýar. Şonuň üçin çöregiň ýarysyny yerli ýarysyny hem daşary ýurt unundan bişirmeli bolýar. Orsiýetde öndürilen unyň 1 kilogramy hem 12 manat. Bazardaky ýeriň her 1 kvadrat metri üçinde günde 3 manat töleýäris. Çeýlelikde ähli çykdyjylary hasaplanmazda diňe ziýan çekýäris diýip Älemoşar bazaryna çörek satýan söwdegärleriň biri anonim şertde adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Onuň sözlerine görä öňden bäri tamdyr çöregini satyn alýan adamlaryň köpüsi ýazyga garamazdan daş töregine gözaýlap 5 manada goýup gidýärler. Ýöne käbir adamlar çöregi 1 manatdan satyn aljak bolýarlar. Olar oňa garşylyk görkezen söwdegärler de bazar administrasiýasyna şikayet edýärler. Adatlygyň habarçysy bu talabyň netijesinde häzir çörek satýan söwdegärleriň ençemesiniň öz işini togtadandygyny, bazarlardaky çörek tekçeleriniň sanynyň hem azalandygyny aýdýar. Älemoşar bazarynda öň ortaça 12 tekçede çörek satylan bolsa, şuň olaryň sany 6 barabar. Teke bazarynda ozal 10 tekçede çörek satylýardy. Häzir ol 4 barabar bolupdyr diýip habarçy 11 fevralda gurrun berdi. Türkmenistanyň paýtagtyndaky bazarlarda tamdyrda bişirilen çörek satmak tejribesi indi 10 ýyl bäri dowam edip gelýär. Bu söwdegärlerde özlerine çörek satmagy ruhsat edilýändigi hakynda ýürite patentleri hem bar. Çörek söwdegärleri esasan vilayetlerden gelen gelin gyýdlar bolup, adatça olar paýtagtyň çetki etrapçalaryna howly jaýlaryň belli bir bölegini kireýine alyp, şol ýerde tamdyrda çörek bişirýärler. Bu diňe maňa däl, men ýaly howluda çörek bişirýän başga-da adamdan 5 adama täsir ýetirýär. Bir çörek söwdasyna ortaça 5-6 adam gatnaşýar. Bu bir çörek tekçesindäki söwda besedilende adamdan 5-6 maşgalanyň girdejisiniň eklen çeşmesiniň kesilýändigini aňladýar diýip Älemoşar bazarynda ýerini ýygyna tawşyran söwdegärleriň biri anonim şertde adatlygyň habarçysyna gurrun berdi. Soňky ýyllarda Türkmenistanda ady harytlary ýygyderli gymmatlaýar. Munyň bilen bir wagtda ýurtda un, çörek, şeker, ösümlik ýagy, ýumurtga we towuk eti ýaly adyk önümleriniň gyçylygy hem dowam edýär. Bu gymmatçylygyň we gyçylygyň fonunda türkmen häkimetleri adyk harytlarynyň nyrhlaryny döwlet tarapyndan kesitlenen bahadan satmak boýunça tagalla edýärler. 9 ýanwarda Lebap vilayatynyň Türkmenabad şäherinde etin söwdasyna gözegçilik güýçlenip, söwdegärlerden bahalary aşaklatmak we döwlet tarapyndan kesitlenen nyrhdan satmak talap edildi. Geçen ýylyň 24 dekabrynda Adatlyk radiosy Türkmen telewiziýasynyň Aşgabatyň bazarlarynda adyk bolçulugy hakynda reportajlary taýýarlaýandygyny, munyň bilen bir wagtda söwdegärleriň harytlary döwlet tarapyndan kesitlenen nyrhdan satmaga mejbur edilýändigini habar beripdi.